Essalamu aleýk hormatly müşderilerimiz. Tümi sürpriz hyzmatlary görşüňiz ýaly lotereý oýnumyzyň sowgatlaryny almaga dowam edýäs. Şu wagtça 120 biletimiz satylany üçin galan 100 biledem satmana almana howlugyň diýýäs. Bu-da Opel Vectra öňki wideolarymyzda tanyşdyrdym nesip bolsa hemmäňize şular ýaly maşyny şu wagtdan hemme bilet aljaklara-da alanlara üstünlik arzuw edýän. Hemem sowgatlarda Maşyna görkezeniň arkadaşlar Vestel. Daşary ýurt Turetski Vestel kompaniýasynyň näme holodilnikleri. Hemem 40 tüýleri zady özünde. Ibram altlelik Vestel bulan Vestel. Tüýler hyzmatlary lotereýa üçin. Bilýäňiz habaryňyz bar lotereýalar üçin biletler satyn aldyňyz. Ýene-de biletlerimiz 120-den geçdi. Galan biletler, obş umuman 250 bilet goýuldy. Şolaryň galanlaryny satmak üçin, ýagny bilet almak üçin howlugyň diýýän. Indi şu wagtlykça 120 bilediň sowgatlary bilen tanyşdyrmakçy. Başlap daşary ýurtdan gelen türk halylary. Bulardan 6 sany pokalykça goýuldy.